Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bukhari'da Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber veriliyor. Enne raculen qala linnebiyye sallallahu aleyhi ve sellem avsini. Qala la tagzab. Feraddada miraran. Qala la tagzab. Bir adam gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme mana nasihat etdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona qaharlanma, gazaplanma diye. Onna ol kişi yine bir neçe gezek mana nasihat et deyip yine nasihat soraya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona yine de qaharlanma, gazaplanma diye. Qahar gazabın bir topori şeytanındır, musulman doğanlar. Dinimizde qaharlanmağa ruhsat verilen yerlerim var. Ama umumunda qahar gazap övülyen hasiyet değildir. Qaharlı vaqtı insan näme işleyenini bilenok ve köplenç özünü erk edip bilmeye. Qahar gazap sebepli näçe kişi zinnanlarda yatyr. Qahar gazap sebepli näçe maşgalalar yıkılya. Qahar gelip talak berýär, soňra puşman bolýar, çağalar kösenýär, özleri kösenýär. Qahar gazap sebepli özüni, çağasyny, aýalyny, daşta wuragyny maýyp eden, hatta ölümüne sebep bolan insanlar bar. Köp dawa jenjelleriň, uruşlaryň, düşünşmezliklerin sebepkari qahar gazapdyr. Qahar gazap musulman doğanlar öýke kine, ýigrenje, ar almak duýgusyna sebep bolýar. Qahar saglyga ziýan berýär. Qaharly kişi gözü kör, gulagy ker ýaly özüni alyp barýar. Goýa däli ýaly bolup ýalňyş hereketler edip bilýär. Şonuň üçin alimlerimiz diýýärler, qahar gazap däliligiň bir görnüşi diýýärler. Aslynda musulman doğanlar qahar gazap her birimizde bolýan ýagdaý. Qaharlanmaýan diýen kişi azdyr. Emma möhüm ýeri qaharymyz gelenini özümizi erk edip başarýasmy ýa-da başarmaýasmy gurrun şoňusunda. Diýmek musulman doğanlar musulman kişi özüni qahar gazapdan goramalydyr we qaharlanymyzda özümizi erk etmäni öwrenmeli. Bu barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize bir näçe nasihatlary bar. Qaharymyz gelenine özümizi nähilek alyp barmaly, nämeler etmeli? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu barada nasihatlar, öwütler beripdir. Buhari we Muslim'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Leyse'ş-şedidu bi-sur'ah, innema'ş-şedidu ellezî yemliku nefsehu indel gazab." Pehliwan golu güýçlü däldir diye. Hakyky güýçlü, hakyky pehliwan qahary gelenine özüne erk edip bilendir diye. Qaharly wagtymyz näme etmeligi barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasihatlarından birincisi qaharymyz gelenine "Euzu billahi mineşşeytanirracim" diýip şeytanın şerrinden Allah Teala sığınmaly. Buhari'da Salman bin Sarat radıyallahu anh'tan haber berilýär. Sahaba diýär: "İstabbar raculani inde'n nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve nahnu indehu julusun ve ahaduhuma yasubbu sahibahu mughziban qad ihmarra vejhuhu. Faqala nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem inni la a'lemu kelimeten lew qalaha la zahaba anhu ma yecid. Lew qala a'udhu billahi mineşşeytanirracim." Sahaba diýär: "Biz Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna otyrkak iki kişi öz arasynda söwüşdi. Olaryň biri ýüzi gyzaryp qahar gelip beýlekisine söwdi. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men şeýle bir söz bilýän, eger şonu diýse, şu bolup duruşy ondan gider" diýär. "Euzu billahi mineşşeytanirracim" diýär. Diýmek näme eken musulman doganlar bizem qaharymyz gelenine şeytanyň şerrinden Allah Teala sığınmaly. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu barada ýene bir nasihati qaharyň gelenine dymmakdyr, hiç tat gurlamazlykdyr. Ahmet'de Abdullah bin Abbas'tan haber berilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "İza gaziba ahadukum felyeskut." Sizden biriňiz qahary gelse dymsyn diye, gurlamasyn diye. Çünkü insan qaharly wagt pikirlenmän, gystanyp gurlaýar we soňra puşman bolýar. Şonuň çarasy näme musulman doganlar? Qaharyň gelenine dymmak, gurlamazlyk, qaharyň ýetişýänçe. Ýene bir Peygamberimiziň nasihaty musulman doganlar qaharly wagtyň ýerine ütgetmek. Ahmet'de Ebu Davud'da Ebu Zer el-Ghifari radıyallahu anh'tan haber berilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İza gaziba ahadukum ve huwa qaimun felyejlis, fe in zahaba anhu'l gazabu ve illa felyestaci'." Sizden biriňiz dik durka qahary gelse otursun. Eger ondan qahar aýrylmasa bir gapdala gysharsyn diýär. Diýmek näme musulman doganlar qaharymyz gelenine şol ýagdaýdan başga ýagdaýa geçmeli, ünsümizin sowulmagy üçin, qaharymyzyň ýatışmagy üçin. Ene musulman doganlar qahar gazapdan we ondan goranmak üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden käbir nasihatlar. Elhamdülillahi rabbil alamin.